Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bir Müslüman doğun soraptırla musafiratda namazı näjere okuymaly? Namazı musafiratda ýygnap da okuysaň bolarmy? Musafiratda sünnet näjere? Ezi Müslüman doğun bir adam 83 kilometrlik ya ondan köperak bir ýoly gözüňe alyp gitse şoňa gitjek diýip obasyndan çykandan soň inha 4 rekat namazlary 2 rekat okuyur. Öýle namaz ýany, kindi namaz ýany, ýatsı namaz ýany. Emma 2 rekatly namazlar ne erti namaz ýany, erti namaz ya 3 rekatly namaz inha akşam namaz ýany. Bula witr namaz ýany, bula üýtgemez. Namazı cemedi okuymak musafiratda Hanefi mezhepte doğru olmaz. Fakat bir yerde doğru, o da hacda Arafada öýlen bilen kindini öýläniň wagtynda, akşam bilen Arafada ýygnanly, akşam bilen yasyny da yasynyň wagtynda Muzdelifede okulýar. Emma sünnetleriň barasynda sorapsyňyz, sünnetler havf-ı ferarda, yani korkuluk musafirat bolsa, kawa kaçaga şüjre bir kararlyk bolsa onda okuymasaň bolar. Emma emni karardy, emniyet özüre bir müşkilat ýok musafiratda, sünnet hukman okuymaly.